Ahliňyza salam dostlar. Men Şöhret. Meň YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Bilýäňiz näçe wagtdan beri video çekemok. Yani dürli sebäpler boldy. Şonuň üçin çekmedim. Indi yani ulu hojuw bilen güýç bilen başladym. Nesip bolsa go videolar bilen siziň karşyňyzda bolar. Buňky videoň temasy köp studentler bilmeýän, yani temasy bolan Erasmus temasy. Erasmus programmasy. Erasmus programmasy näme? Näde gidip bolýan nirelerde var? Peýdasy näme? Şo arada bu videoda size aýdyp geçek. Men özüm şu Erasmus bilen geldim Portugaliýa, şonuň üçin ähli detallarny size berjek. Galanan videoň dowamında görüp bilersiňiz. Ýene bir haýşym kanalyma agza bolup ýetirip goldanmamy haýyş etdim. Erasmus ýa-da Erasmus Plus diýip geçer. Bu ýani Erasmus programmasynyň logosy. Yani by the way, Erasmus programmasy näme diýär? Yani Erasmus programmasy her üniversitede Erasmus'un ofisi bolar. Ofis näme diýär? Üniversiteler okuwçy öwretýärler. Erasmus programmasynyň budjeti bilen okuwçy öwretýärler. Okuwçy öwretýärler, yani okuwçylara gezmek maksady bilen başga yerler, yani başga ýurtlar görmek maksady bilen öwretýärler. Erasmus programmasy bir studente ayda, yani belli bir möçerde pullar, yani mesela ol her üniversitede öwre çalışýar. Yani Europa yurtlarının köpüsine gitsem, yani 500 euro, ortaça 500 euro, yani 470-500 euro her yurda öwre çalışýar, biram üniversitetlere öwre çalışýar. Sen üniversitede wagtyň 1 ýyl Erasmus'a gidip bilýän, yani 4 ýyl okuyan bolsaň, 4 ýyl bakara, şoň 1 ýylyny Erasmus'da geçirip bilýän, muny näle geçirip bilýän. 2 semestr bir geçirip bilýän. Yani 2 semestr, her semestrin 5 aýdan biram 2 ay iş staj ýa-da praktik edip bilýän başga ýerlerde. Öz ýurdunda etmelerde, başga ýurda etmeli, istendik görýärdi. Biram Europanyň ýurtlaryna. Erasmus näle yani sonra onu yani nädip tawşyp biler. Köpüňiz bilen şu üniversitet Erasmus barmy ýokmy? Sekretarın ýanyna barýan. Meselem sekretar, bizde sekretarın ýanynda bar. Bizim üniversitetde. Şeyle gördük, tavşırdık, yani kazandık. Yani Erasmus her üniversiteler var, yani benim dostlarım var mesela gelen, Kazakistan'dan gelenler, Kırgızistan'dan, Tacikistan'dan, Rusya'dan gelenler. Yani var, Erasmus'u haysi üniversitelerde vardır benim fikrimce. Barıp kızıklanıp görseniz şöyle yerde var. Yani Erasmus'ta birazrak baha oynayan, baha azrak yukarı olmalı, yani baha yukarı olmalı deyip, yani şertler, İngilizce hemen bolmalı. Yani adam etmeýänse bakan pesrak goýup alyp gaýtýar. Yani restorandan bolmaz da. Bu gyskaça Erasmus barada. Öwrenmek Erasmus 42 ýurtda bar. Bu Erasmus budjeti bilen okuwçylara pul tölenýär. Ýene bir zat aýdaýyn. Erasmus'un, yani siz üniversiteniňizde SN diýip bir grupa bardyr. Olan Erasmus Student Network, yani dolady. Bu näme etdi? Bu okuwçylar. Yani men Erasmus'a geldim. Şu SN grupama kömek etýärdi. Näme ýetmezlik etýän zatym bolsa, näme gerek bolsa. Indi bula umumy gyskaça Erasmus barada men de öz başymdan geçirenlerimi aýtylajak, yani tejribelerde görenmi. Näme etdim? Men şu ýyl, şu semestr gaýtmak üçin geçen ýyl kışda, yani fevral aýlarynda 2020 fevralynda, ýani fevralynda, martynda şol törekler dokument taşırdım. Şeýle açylyş boldy. Egzamin Erasmus üçin dokument alýas. Europa ýurtlary görýän, urum haýsy ýurtda we haýsy ýurda gidesim gelýär, saýlaýan. Asan men saýladym şeýle gidesim gelýär. İngilisliğim bardy birazrak. Onsoň 3 ýurt saýlamaly. Erasmus'a taşyrmak üçin 3 tane üniversitet saýlamaly, 3 ýurtda. Yani men Portugaliýany saýladym, ondan soň Italiýany saýladym, soň Türkiýany saýladym. Birinji Portugaliýany saýlapdym ýöne. Nesibäme geçdim, geldim. Ondan soňra dokumentim taşyrdym. Bir aýdan soň zat şuna ýygnak boldy, şu geçen alan okuwçylaryň arasynda. Şeýle geçdiňiz, dokumentler taýýarlamaly. Endi garaşlyldy, bolýar taýýarlamaly, geçdik. Bu ýylyň 2-nji semestr üçin okuw başlady. 2020-2021 okuwly. Noýabr aýlary geldi, dol belli boldy, indi gitýänmiz. Indi gitmek üçin nämeler gerek? Gitmek üçin şaýanda viza boldy, bir viza. Biz için viza gerek. Yani siz Europa vatandaşı olsanız viza gerek. Mesela Erasmus Türkiye'de size viza gerek. Men Portugalya için viza yani gerek oldu. Viza için dokumentlerimi taýýarladym. Yani baram kiçi dokumentler var. Şäherden ýa olmasa pasaportdan gerek dokument olup bilýär. O dokumentlerim taýýar boldy. Dekabrda taýýarladym da garap hemme zatlaryny. Birinji semestr okap berdim üniversitetinde. Egzaminler zatlar
oturdu. Yani aşağıda bir kızık esas saatlar ama geçen restorandan bolmaly däl. Restorandan bolsa gaýdyp bilmeýän Erasmus'a. Erasmus'a bolmaly. Viza ýerine geldiğinde biz şu wagt Covid yani ýagdaý bolansaň men wizam giýjire galdym. 4-nji fevralda tawşyryp, yani aprelin başlaryny aldym we 6-laryny aldym. 2 ay aldym, 2 ay dowam etdim. Asal 40 ýaşyň, maksimum 40 ýaşynda berýärsiler, onja Covid zat bolup, biraz gecikdirdiler. 6-syna wizamyzy alyp, 7-sine de uçara bilet aldyk. Indi şu viza almak üçin ýene de dokument, esas dokumentlerden biri. Biz üçin notariusdan geçirmeli dokumentler var. Biram 7 ýaşlyk hat bolýar ýani. 7 ýaş üçin hat alýan, ýani öz bir ýerde bir saňa bir zat bolsa, şolar jogap berýär. Şu dokumentlerimi aldyk, viza aldyk. Hop, bir günde geldik indi Portugaliýa. Gelen soň bärde näme gaýan. Indi ne esas gyzykly bärde gaýtmadan öňden sen sapak saýlaýan. Yani 5 sany 6 sany öz kredidim näçe mesela mende 30 kredi üçin bärde näçe sapak saýlaýan. 5 sapak saýladym 6 kreditden. Gelýän şol üniversitede Aňarda okuyan üniversitede okuyan sapaklar meňde sapaklar saýlayan bärdi. Üniversite okuyan bu ýerde isen üniversite okuyan biram Erasmus saýlan ýerinde yani üniversitede görkezde ýaşaýanda İngilizce we türkçe okap bilýän ýa Türkiýe isen Polonýa öz dilinde okap bilýän şolar ýaly erkeli görkezde yani maglumatlar bar. Men geldim, giýdirek geldim. Erasmus studentler bilen tanışdyk. Yani başladık okuwa ýoş. Şu wagt Covid ýagdaýym gowy bolansaň biz okuwa gatnap başladyk. Portugaliýa barada inte köplerde aýdyp biljek. Indi näil gelişim barada aýtsam, Rumyniýadan Bukarestden yani Belgiýa uçdum ilki bilen. Belgiýadan soň Belgiýada samolyot çaşdym. Ondan Portugaliýa, yani Porto şäherine geldim. Ondan awtobus bilen kiçi bolýan şäherime, yani şu wagt okuyan Bragança şäherine geldim. Bu meň bolýan şäherim Ispaniýa ýakyn. Bu başa yani Erasmus'un ýaňyr başlan gelen 2 hepde 1 hepde boldu. Nesip bolsa dowamly videolar çekip yani Portugaliýa bilen hem tanıştyran sizi ýa bolmasa aýlanmana isen başga ýurtlar olar bilen tanıştyran. Şu ýerde indi netijeni aýdaýyn. Erasmus programmasy şu videonyny görýänleriň %90 gidip biler şu programma. Gidin maslahat berýän programma. Esas tarap size aýda pullar ýalar. Yani Türkiýeden Europada aýsaň pullar ütken, üniversiteden ora ütke. Yani köp ýurda 300 euro berýärler aýyna, köp ýurda 500 euro. Yani bizim üniversiteden gitsen, yani 500 bizim üniversiteden Türkiýe isen 470 euro, başga ýurtlar isen 520 euro berýärler. Erasmus programmasyny okuman tawşyrym, üniversiteden de bar gyzyklygyň bardyr. Erasmus programmasy size aýda 400-500 euro aralygynda pul berýär. Yani Türkiýeden başga ýurtlara gitsen ütke ýanyklar. Yani her ýurdun özüne göre ütke, yani Russiýadan Ýewropa ýurtlaryna, Rumyniýaga gitsen meselem Russiýadan 700 euro berýärler aýlyk. Olam sana ýetýär, yani sana hasaplanan pullar ýeterýär derejede berilen emas. Bakalavr okuýanys, meselem bakalavr okuýansyňyz 2 semestr tawşyryp bilýäňiz, 2 aýym praktikaýa işler bilýän. Master okuyanlaram, doktorantur okuyanlaram şular ýaly ýetden okuyan. Olaram edip bilýän Erasmus. Näme video şeylerek, meň pikirimçe. Yani Erasmus programmasy, programma kazandım. Geldim. Yani pul zap berdiler, jaý zap berdiler. Jaý özüme tapyp bermediler. Videonun sonunda aýtjakladım. Şu wagt videonu görüp oturanlarym %90 kanalyma arda bolan, bizde on arda bolýar. Bulan biraz katpes netije berýär. Siz meni goldap, arda bolup, dostlaryňyz bilen paýlaşsaňyz, has videolar gelipler. Ýene bir zat, şu programmany köp tanışlaryň bilen okdog däme? Ora tanışlaryň görsün, yani olam bilsin şeýlerden baglaryny, olam tawşyrsyn, yani Erasmus kazansyn. Mutlu Europa aýlansyn. Başga näme aýdyp bilen? Başga da şular ýaly programmalar bolsa habarlaş. Yani size ýetip durar. Ýene de size indiki videolarym kriptovalyuta barada, biram education maksatly, biram syýahat, gezeriş maksatly videolar geler. Şu videolaryň kelim artmasy üçin agda bolun, like koyun. Dostlaryň bilen paýlaşyň ýeterli.